Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly türkmen doganlar, musulman doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullah. Hudaý Taala taat ibadatlaryny kabul etsin. Hop şu gün Ramazan aýyň başlamaklygyň hakynda we aý görmekligiň hakynda gürrüň boldy. Şu jelesede Şinjire teslim tutuldy ki, penşenbe güni agşam 29 gün agşam ertesi 30 bolýar juma. Şonda aý gözlenmeli boldy. Indi çi çytada istihlal. Olar inşallah gidip öz mantagalarda pahş bolup aý gözleýärler. Eger penşenbe güni agşam aý görülse onda we Defteri Mugam Azam Rahberi täýit etse, onda juma gün awweli bolýar we şuru bolýar. Emma penşenbe.